Gowy ýatlatdyň aý seni. Bärden aýtmadyň aý eşidýän bolsaň. Gelin başga bir diňläp otyrdyk dagy. Rahmanjan, dutar seňkimi? Dutar? Oba çepmen meňki. Rahmanjan mümkin bolsa çalyp göreli. Bolýa çepmen. Al, getirip ber. Çalýaň kany? Çal. Çalýaň, çalýaň kany. Tanaňa bir ikimiziň tananda iki gün bolýar. Hawa. Belki çalýandyr. Çalýandyr-la, çalýandyr. Bä. Gowy dutaryň-a bar ekeni. Aý, çepmen. Ýöne çalybilmeýän bolsaň elleme. Hawa, çalybilmeýän. Gahary gelýär. Aý, çalýandyr-la. Hawa. Bereýin saňa, çal. Hany çepmen, çalybilýän bolsaň. Boldy. Elim sana oturma çekmem. Goý, goý sakla. Aý, men bagyşlaý çekmem. Bilmän indi bir zat diýäýipdirin. Telpek goýýan saňa. Ho, o näme telpek goýýaň, ho, o näme telpek goýýaň, ho? Näme goýmany? Öz telpegiňi goý, ho, inim, bormy? Ha, men näme üçin telpek goýýan? Hany, öz telpegiňi goý. Telpek duraýypdy, ho. Neme? Boljakmy çalsyn? Neme? Sylagyň menden. Senem gowy çalýaň, ho. Sylagyň menden, ho. Bir gral çalyp berjek-dä. Çalyp bereýin. Çalýan eken. Çalyp bereýin. Çalýan eken.